Bismillahirrahmanirrahim. İman yürekde bolýar. Hudaý Taala imany yürekde goýupdyr. Allah Taala mehabbetin o da yürekde. Alim bolup ilim gazansaň o da yürekde bolýar. Nur ýagýar Hudaý Taaladan, nur da yürekde bolup ýüze mona kes bolýar. Yürekde bolup zendigiňe mona kes bolýar. Emma birente adamy Hudaý Taala ýüregini baglajak. Ey musulman, Ebu Cehil Peygamberimiň kän mojazasyny görüpdir. Meger ay iki ýarylmanyrmy? Meger Ebu Cehilin elindäki daşlar şu näme diýenne kelime-i tawhid aýtmanyrmy näme? Näme diýip iman getirmändir şo? Näme diýip adam bolmandyr şo? Meger Firavun Hazreti Musaň asasyny görmändirmi näme? 70 000 sahirniň sihirlerini hemmesini ýuwdan asa nämeden çym iman getirmändir şo? Khatamallahu ala kulubihim. Yüreği Hudaý Taala muhr baglaýar. Yani o yüreğe inne nur goýulmaklyga erzeşi ýok, mehabbet goýulmaklyga erzeşi ýok, ilim goýulmaklyga erzeşi ýok. Kıyamatda da onça yüreğinden sorulacak. Fevailul lil qasiyati qulubuhum. Yüreğ näzire, yüreğ arassa mı, arassa dälmi? Hemmäňiz eşdiýänlersiňiz. Hudaý Taala hadisi kudusyda aýdypdyr. Men bir olakan zat diýipdir. Yüreğine sagamak, ýöne musulmanyň yüreğine sagaýanypdyr. Sen yüreğindäki aşgallara näzire Hudaý Taala gelip girmeli musulman dogul. Yüreğinde hasadat bar. Utanma näzire sen Hudaý saljak şoňa. Näzire ulumy diniň saljakmyşdyň. Yüreğinde tekabbur wakysen, yüreğinde buhul wakysen, yüreğinde teleke zat wakysen. Bir gapdan iki defa istifade edýän sen öýde. Ýok, ekide hamda maýy zerf şu bilen ýuwjaň näme inneki goýjak zadyny alud etmesin diýen. Sen bir öýüňdäki zerf çay yüreğine erzeş bermän otýan ahym. Hudaý Taala ilim goýjak, Hudaý Taala mehabbet goýjak, iman goýjak, şu yüreği goýjak hemmesini. O hem yüreğin hafa bolsa näzire Allah Taala gelsin. O hem näme diýip bir yürekden peýdasy ýok diýähimde Allah Taala polon murjak. Allah Taala yüreğine möhür orandan sonra cennetini görseň iman getirmeýän ha. Wala urudtu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah Taala aýdypdyr. Qur'andan senedim ma. Şu cehennemi adamlar yüreği bagla. İman girmeýär olan yüreklerine, aqide girmeýär, mehabbet girmeýär. Onun için cehennem köket getirsem de yine de şu öňkü haram işine barar diýip Hudaý Taala. Näme yürek bagly. Wala urudtu la'adu cehennemdäki ýanyp duran adamlar dünýäge getirsen yine şu paha barjak diýär. Yine de şu haramyna barjak. Şonu yürek bagly. Khatamallahu ala kulubihim. Hudaý Taala da Qur'an-ı Kerim'in evvelki aýalaryny goýanan Allah nämeden çyrim goýupdyr. Qur'an-ı Kerim gursagy giyilip şu yüreği girmeli ha. O hem yüreği girecek bolsa näme bolmaly? Yürek arassa bolmaly. Allah Taala polamyny vurmadyk yüreklerden bolmaly. Polamyny vurmadyk yüreklerden boljak bolsa ey musulman, bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifini bileyli. Peygamberimiz aýdypdyr: "At-tabi muallaqatun bi qa'imati arshillahi azza ve cel." Allah Taalaň arşynyň paýalarynyň birine şu mohr, şu polam sallagly diýipdir Peygamberimiz. Hazreti İmam Muhaddis Beyhaqi ýalaklar rivayet etdiği bu hadisi. 3 tane adam gelahamda şoň yüreğine mohr boljak. Yani 3 tane ahlakly adamyň yüreğine mohr boljak. Destak basy fa izan tuhikatil hurma. Hormaty saklanmaz zatlaryň hormaty saklanmadyk suratyna şol adama vuruljak diýipdir. Ve umila bil maasi bi tafawut bolup günah edip ýene de günahyna narahat bolman günahsy bilen bolup beren adam muňda yüreğine vuruljak diýipdir. Wujuturiya ala rabb bir de Hudaý Taala jüretlenýär diýipdir. Bir qysga zehirga hinnen ders alelin musulman dogan destap qysy feyden tuhikatil hurma ey musulman dogan sen basiret ilim girecek, ışık girecek, mehabbet girecek yüreğine polam vuruljak bolupdy ha. Sen näme diýip mescidin hormatyny saklamaýan? Sen näme diýip ahum bolan hormatyny saklamaýan? Edebi saklaýlyň. As Huda juýym tawfiqi adab bi adab mahrum man az lutf rab. Bi adab tanha nahudra daşt belki ahtaşlar hem afaq zetdi. Hazreti Mevlana Budzu gustahi kusufi aftab. Allah Taala şu kusufu kusuf ay tutulma gün tutulman men bilen sen dersalar ýaly goýupdyr. Budzu gustahi kusufi aftab şut azazili zejur atrettebab. Allah Taala men bilen sen biýedep bolmar ýaly kusufu goýdy. Bir-biriniň egine aýlanýar. Ne kadar olakan kanun pozulýar. Her ki bi baki kunat darrahi dust. Rahzane merdan şudu namert ust. Her ki gustahi kunat ender tarik. Gardadan darwadi hasret garip. Biýedep bolarsyň sen. Ey musulmandan yüreğe mohr boljak bolupdy. Mescidin hormatyny saklaýlyň.
Näme dip sagayak bilen girmeli, näme dip çefayak bilen çykmaly. Hatta mescide açanda gorkup açan ýalag açyň ey musulman dogan. Dalkyllatyp ýapyp goýmaň, Hudaý Taala goýarmyş. Mescidin kenarından geçen evvela ahen geçtme. Ahengin köştmeli olarsyň. Hormatyn saklamaly zatlaryň hormatyny ey musulman saklaýlyň. Hatta men özüm aýtmaly ha gözde 12 ýyllap men mollaçylyk okypdyrym. Nämeden çyrim sonu men gelahymda dine hyzmat etip bilmeýän. Nämeden çyrim şu ýürekdäki aşk, mehabbet, marifet, alymy beýlekleri seçip paýlap bilmeýän. Çon edepli alym gerek ey musulman din hyzmat etjek bolsaň. Peygamberimiz dua diýmişdik. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Bir ilmi ki edep bilen ýygnanmany, oňda bir bereket bolan alymdan saňa pana talep etýän. Wa qalbin la yakhsha, senden gorkmandyran ýürekden saňa pana talep etýän. Wa nafsin la tashba, içiňdäki nefsi ki dünýeden doýanak, halal haram diýenak, şondan da saňa pana talep etýän. Wa min du'ain la yusma, ilim galdyramda ilim boş gaýdy, şondan da saňa pana talep etýän diýip Hudaý Taala Peygamberimiz şeýle dua diýmişdik. 12 ýyllap hüjrede ýatmak hedef däl. 2 ýyl ýat emma bereketli almaly ey musulman dogan. Hüjreň hormatyny saklap ýaşaýlyň. Mescidiniň hormatyny saklap ýaşaýlyň. Alma öwrenwatiň, kitabyň hormatyny saklap gazanmaly bolar ey musulman dogan. Täki bereketli alym geler ýalak. Zindagide de şeýle. Ýene biri ikilenjisi umila bil maasi. Günah edende de hemişe narahat bolmaly. Narahat bolup gelsen Hudaý Taala elinden tutar, soga berseň de hoş bolmaly. Emma üçüncüsü ey musulman dogan känelip bar ýaşamaly. Umydym ma hayır eder diýip şo niýet bilen aýtjak. Ýogsa ma ol adamlaryň agzyndan çykýan kefereňde hayır etmeli ey musulman. Hudaý Taala jüret etliýär. Hudaý Taala dille gürýär. Hudaý Taala günah şona razy däl adam. Halal haramy nazar berýär. Irrak bir benne bilen yoldaş bolmaýan yoldaş bolmaly dämekdir. Hudaý Taala kökledi fat dersen çyry maýdan. O wennek bir zat haram diýildi ýa bir zat şübheli diýilipdir. O wenne näme diýär? O sen haram etjek bolsaň haramyň edibeden näme diýip Hudaý Taala dille ýa musulman dogan. Şu jüret Allaha zat ýüregiňe möhür boljak bolup duýarsyn. Ahunjandy entega şolady şübheli dile diýär. Bir mo haram da bolsa men etjek şondy. Jüret şoladım. Arşyň ýanyna möhür sallany gyljady. Hazreti Jibrail ýaşamaňyş bir ferişte mämura dakynda gorsanğa garp wurulsa, onda hiç moda musulman sen iman gawzatlar Hudaý Taala girmeýär. Saadetden ýürekde Hudaý bolsa, musulmanyň ýüregine girýänipdir Allah Taala. 7 gat asman ýere sığmaýan, musulmanyň ýüregine sığýan menipdir. Hudaý Taala ýürekde bolsa şondan aňyrda azamat barmy? برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.